السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى همانذين طاعات عبادت لنذي صالح عمل لنذي خداي için oturşuqlığını ve mehabbetlerini qıyısqa giycelerde, qılğın havalarda, tomusun giycelerini akıllan, pikirlen, idelen, küfelen zamanına Resulullah'ın yaşayışı aydılacakmış deyip de vakt koyup gelmek elbette imanın alamatıdır. Huday izzetini de arttırsın inşallah. Allah Teala yurdumuzu parahat edip vatanımız emniyet, ağda birlik, iman avırıydan ayırmasın inşallah. Uhud jenginin gurrungunnedik. Aňyrky heftelerde beýik Allah köklemegi bile Uhud dagyna gaşyn Peýgamberimiz 1000 nefer bolup ugrapdy we tagriban yetellerini diýsen boljak münafıklaryň başy İbn Selul 300 nefer bilen ýygyny öwrülip kafirleri hoş edip musulmanları narahat etip koydu. Aňyrty Uhud jenginde halis musulmanlar şirket edip merid adamlaryň nesip etmejegi miştik galjagy boldy da. Ýa-ham erti namazdan soňra meydana çykyp jeng ma'rakati savaşy başlamaly bolup Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem özünün mübarek kılıç şemşirinin birini çıkarıp kim alacakmını diyenne Hazreti Ebu Dücane radıyallahu anh men şon hakkını eda ederin sen kılıcın yerine yetirerin deyip maňryna kızıl yağlıktanıp ortada kızınıp yürüyüp berenin ýagdaýy geçen heftelerde geçti. Oham kafirlerden biri başlaptır mübareze edip yeki ortağa gelmäge. Nohum ol kafir gıyırıptır. Ya ashaba Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem innakum tez'umuna anna Allah Teala yu'ajjiluna bi suyufikum ilan nar ve yu'ajjilukum bi suyufina ilal cennet. Ey Muhammed Peygamberin sahabaları deyiptir ol kafir. Siz güman ediýäňiz, siz pikir ediýäňiz, hyýal ediýäňiz siz musulmanlaryň kılıcı bilen, şemşiri bilen bir kafirler cehenneme girýär we siz de bizim kılıcymyz bilen behişte girýäňiz diýip pikiriňiz bar. Hem gelin biriňiz orzaňyz bolsa, gaýratyňyz bolsa çykyň biriňiz diýip kafirliň pähliwanlarynyň biri çykyp biziri gürläpdir.
Oham şiir ýaly bolup 25 ýaşyň döwreginde Hazreti Ali Murtada radıyallahu an ortağa çıkıptır. Oham aýdypdyr: "Wallahi wallazi nafsi bi yadihi la ufariquka hatta yu'ajjilaka Allahu Ta'ala bi sayfi ila an-nar aw yu'ajjilani bi sayfika ila al-jannah ila al-jannah." Men ma ortada taňa diýipdir. Hazreti Ali Murtada radıyallahu an senden çekeleşerin seni göze vermerin diýipdir. Ya sen kılıcın menen men beheşte girarın, ya men kılıcım menen sen cehenneme girersin diýipdir. Oňam ikisi mübarazany başlapdyr. İkisi häzir biri-birine girmäke. Hazreti Ali Murtada radıyallahu an bir hüneri gelip özünden difa edakana bile-billigi bilen o kafirin aýagyna urup ayagyny iki bölüp oham uly jeň başlap musulmanlar kafirlere gaşyn Rasulullah janyň buýrugy bilen dofulmana başlapdyrlar. Rasulullah janyň şemşirini alan kimdi? Hazreti Abu Dujana radıyallahu an. Sahabalyň biri aýdýa, men öz ýüregimden hiran galym şuny, näme diýip Rasulullah Abu Dujanaga berdi? Maňa vermedi. Falanyýa vermedi. Falanyýa vermedi. Abu Dujanaň näme hünerleri waqam göreýin diýip jeň içinde gözüm gyýygy bilen ogryň Abu Dujanany gözlerdim diýipdir. Rasulullah'ın kılıcını alıp näme etjek kamşy diýip, "Ýöri pikrim harap boldy" diýipdir. Emma Abu Dujanany gördüm, jeň meýdany girip barýa, qakygyryp goş okyp barýady. "Ana allazi ahadani khalili wa nahnu bis-safhi ladan nakhili alla aquma ad-dahra fil kayuli adribu bi sayfillahi war rasuli." Men Rasulullah'a ahdettim dağın eteğinne. Men sefin iyidinne, jeň meýdanyň iyidinne bolmaly, men ewünne bolmaly. Men korkak kaçak bolmaly, men mert bolmaly. Men Rasulullah'ın kılıcı maňa nesip etdi. Men ewde gederinip sepleri ýaryp ogra berdi diýipdir. Diýe ýaly bolup sepleri ýaryp ograp barıp sefin aňyrtyndan zenanylaryň arasyndan çykdy diýipdir Hazreti Abu Dujana radıyallahu an. Oşonna bir neferi vurajak bolly, emma vurmady, men şoňa heýran galdym diýipdir. Şol sahaba aýdýar. Jeň meýdanyndan soňra gürrüň boldy, näme diýip şol adamy vurmadyň diýemizde Hazreti Abu Dujana aýtdy: "فرأيته قد حمل السيف على مفرق رأس امرأة ثم عدل السيف عنها." يقول أبو دجانة: "أكرمت سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أضرب به امرأة." Gayrat diýmeli bolara. Şo barşyma bir nefer wurjak boldum. Kılıcı Rasulullah'ın kılıcını kellesine indirmeli olamda görsem tarap bir zinana müşrik kafir. Rasulullah'ın kılıcı bilen bir hile öldürdüğüm adın almayın deyip gıyret edip kılıcımı yedime çektim deyiptir. Mert bolup pehlivan bolsam, pehlivan adam öldüreyin. Pehlivan kafir gıreyin. Hile öldürdüğüm adını alamayın deyip Rasulullah'ın kılıcı deyip gıyret edip yedime çekip alıp qaytdım deyiptir. Hulata ulu jeň başlap jeň meýdanynda her yerlerde Rasulullah'ın goýmagy bilen pehliwan bolan Hazreti Siddiq radıyallahu an, Hazreti Faruk radıyallahu an, Hazreti Murtada radıyallahu an toy giyjesi özünün zinanasynyň ýanyna bolup Rasulullah'dan ijazat alıp, "Ya Resulallah, şu zinanam geljekmen" diýip, Hazreti Cemile diýen zinanam geljek diýip, "Maňa ijazatmy Uhud jengijesinden öz zinanamyň ýanyna bolsam" diýen Hazreti Hamzala radıyallahu an o da erti bilen daňatanna gusletmäni yetişmäni men Rasulullah'ny jeň meýdany iý berip zinanamyň ýanyna galsam bolmornyp o da özüň jeň meýdanyna goşan mert bolan jawan sahaba barmyşdy. Hazreti Hamzala radıyallahu an bulan hemmesi pehliwan bolup kafirlaň tike koşunyň içine koşulypdyrlar. Jeň meýdany tagriben kim kime bolupdyr. Kafirlaň ewünden ýerinden sanlar az da bolsa Rasulullah janyň sahabalary
jeng meydany eline alıp musellet bolup kafirlığken elinden zat gelir ýaly bolmany üsüsüne qıran-jıran uly bir wurş bolupdyr. Emma Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýadyňyza düşýändir 50 nefer saýlap beýlede kişijik defäň üstüne goýupdy. Näme diýdi şolara? Eger bizi kafirler qırsa we bizim bedenimizi we kellämizi goşlar laşhorla gelip ise de siz gelmäň diýdi da 50 nefer saýlap goýdy Rasulullah. Bir we ikincisi eger bir piruz bolsak eger bir kafir bassak onu da gelmäň diýdi 50 nefere qaýym tapşyrdy. Oşolaň başdaklary şu 50 neferin başı kim? Hazreti Abdullah ibn Jubayr radıyallahu an. Onu da öz başına tapşırıptır. Bir tarafı bassak da gelämaň, basılsak da gelämaň. Hatta laş horquşly gelip bizim kellämizden çokup, bizim etimiz ganymyz ýese de gelämaň diýip tapşyrypdy. Oham kafirler Rasulullah jan 50 nefer goýdy da şo tadan baryp dofuljak bolupdyrlar, ol 50 nefer göwe bermändir, olar ýygyna gowupdyr. Oham basılıp barya qala, näme o ýollan gelsele musulmanlaryň arkasyndan geligi bolýar. İkilenji gedek ýene dofulupdyrlar arkadan, tagriben 500 nefer, 1000 nefer bolup. Ýene de ol 50 nefer göwe bermändir. Rasulullah'ın goýan adamsy da ola, hiç kıymıllamaň diýip, arkamızdan geljek bolsa ýygyna gowun diýip, üçlenji gedek ýene ogratdyrlar, ýene göwe bermändirler. Rasulullah janyň diýen neden teňle? Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ol farmandaý kol hemmi tarapyndan pikirini hitap çeken, ol reis bolan, baş bolan serdar alem goýan 50 neferi üçlenji gedekde kafirle hemledenle arkadan ýene göwe bermändirler. Üç üstte beýik ýerde ok atyp göwe bermeýärler bolmaly. Tir kaman menen atyp, ok ýaý bilen atyp göwe bermeýärler bolmaly. Emma jeng meýdanyň içinde elini iki kılıç alıp men Esadullah diýip duran Rasulullah'ın ýüreginden gidip duran Hazreti Hamza radıyallahu anh. Rasulullah'ın hem süýtleşdigini we hem Rasulullah'ın agasy. Vahşi aydiye Hazreti Hamza'nın qatili. Hazreti Hamza'nı öldüren sonralarda musulman bolýar. Onu inşallah inniki heftelerde beýik Allah köklüdüğünden hyzmatyny da ýetirer. İnşallah. Vahşi aydiye jeng meydana gaýtma qalar Mekkan kafirleri Vahşiň asliyeti Habeşeli Hazreti Bilal'ın ýurdundan. Ýöne kafirmiş şomuga. Mekkan kafirlerinin biri aýdypdyr: "Ey Vahşi, sen neyze bilen bellemäni ökde?" Çon Habeşeli özlerinin bir hüneri varmış. Neyze bilen bellerlerini yafa doğru vurýanmışdykly hedefe. "Ey Vahşi, in qatalta Hamza amma Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem fe ente atiq." Ey Vahşi, Mekke'de qaýdypdyrlar kafirlerin biri. Eger sen Hamza'ny öldürsen Rasulullah Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ağasyny sana jaýdanma diýipdirler. Vahşi aýdýa, men kafirler bilen jeng meydana gaşyn gaýtdym, ýöne men jeng menen işim ýokdy. Fakat daşlaň bagyň aňyrsynda bukunup durardym, ta inki fursat köp gelsin we Hamza'ny öldüreýin diýip. Wagt öz neyzami çenep yine de fırsat bulmadı deyip otururdum. Fe estetiru bi sahratin. Uluqon daşlan arkasında bukunuyup dururdum deyiptir. Oham şehittirip duruşuma Hamza barik qaytdi mislel cemal yahuddun nasi haddan. Diye yanak bolup, diye yalı olup sepleri yarıp geliyadi deyiptir. Elinde de iki kılıç var. Men Resulullah'ın şiirdirinip sepleri yarıp gelardı deyiptir. Oham bana gaşyn yakillanni çemelennim Hamza'ny öldüreýin deyip, emma men öwümden kafir Mekkan goşunynyň biri çykdy.
وأنا حمزة عيتي حضرة حمزة رضي الله عنه هلم إلي يوناك كافرة قل بارك مبارزة قل كيم الذي ويتي أهم وحززت حربتي حتى إذا رضيت منها دفعتها إليه أهم حمزة tarafı bir bulap öldürdü. Oham mahul maňa ýakynlady diýip ýa wahşy. Oham ýaşy ilimdäki naýdany çemeledim. Ine forsat geldi diýip belledim. Ah Hazreti Hamza'nın içinden geçip aňartyndan geçti diýipdi. Hatta mata summa ataytuhu fa akhadtu harbati wa lam yakun li bighayrihi haja. Oham maňa gaşyn içindäki neýdesi bilen ogrady, emma yaramany ýolda ýykyldy we menne gözleşdim ta Hamza'nın jany çykdy we neýzamy alypdy oturuverdim diýipdi. Hazreti Hamza radıyallahu anh tamam oldu ömrü. Mekke-i Mukarreme'de Ebu Cehl anahullah Resulullah'a sevenne men ballimy sevýäňmi sen? Men şoň dinini dirin ha diýip musulman bolan mert sahaba. Hazreti Hamza radıyallahu anh jeng meýdanynyň içinde kim kime ýagdaýynda şehit boldy. Häzir näme diýip belli bolana. Şayet häzir Resulullah'ın da habary ýok bolsun. Sahabalarning da habary ýok. Jeng meýdanynyň içinde Hazreti Hamza radıyallahu anh kim Esedullah, kim Seyyid-i Şuhada, bütün ehlim cihan-ı İslam'da tamam şehittin serveriş oldu. Müslüman molanna Resulullah canın huzuruna gelip eşhedü enneke lesadik şehadetel musaddikil arif diyen adam. Ey Resulullah, men şehadet beriyen sen hak peygamber yönü şehadetin ay bolor bolmadın şehadeti değil. Sen hakikat peygamberden ananıp ak yürek bilen şehadet beriyen diyen sahaba. Anırsına yetip lak bilip aynı yal sap yürek bilen sana iman getirdim deyip oham ödü coşup koşup ve Ahmedu Mustafa'nın fina muta'un fela takhşawhu bil qawlil anifi ve Ahmedu Mustafa'nın fina muta'un fela takhşawhu bil qawlil anifi fela wallah la nusallimuhu li qawmin ve lemma naqli fihim bis suyuf deyip koşup coşup koşan adam. Muhammed Resulullah Allah'ın veren bendesi. Mını dağı beyin rahatlık men kılıcımın öwünden geçmeseli kafirlere täbil vermerin ballimy diyen bir mert bolan sahaba. Müslüman bolan wagtyndan ta şehit bolýança 10 ýyl Resulullah arka bolan adam. Resulullah'ın dinine himayet eden adam. 10 ýyl fırsatın içinde mert bolup Resulullah'ın ýanynda bolup fırsatynyň kadryny bilip ahirda jeng meýdanynda Resulullah'ın öwünden marıp Resulullah'ın öwündäki kafirleri sowup iki kılıç bilen baryaqa şehit bolan sahaba. Nimetin kadryny bilip gününen sahaba. Hazreti Hamza radıyallahu anh Esedullah Seyyid-i Şuhada şoň ruhunyň hoşlugyndan çürinde bolsa bir mübarek aýlaň içinde Şaban aýynyň içinde mübarek Ramazan aýy ýetip gelýär. Bir 4-5 dagyga Hudaý üçin hemmämde bir nasihat aýdy. Ey mümin musulman Allah. Azajyk wagtynyň içinde 10 ýyl. 10 ýyl märiň fikretde var näme iş bitirdik. Ey 25 ýaşyndaky dost. 15 ýaşda mer fikretde var näme etdik. Ey 40 ýaşyndaky musulman dogan. 30da mer näme iş etdik. Ve zaman fark etdiği deyip bir himmedattan alıp qaldylar ki olan zamanı bizim zamanımızdan fark etdiği deyip Hazreti Hamza şehittirip canını yakıp canını berip iftihar edip duqa yani olan rahatlıkmıştık bizim zamanımıza gelipdir yani qiyyn bolupdyr sanni zamanımızın nämes fark etipdir. Zamanında demedeska köfelipdir sen demedeska bilen dinine hatmat et. Näme diýip zaman fark etipdir diýip bir himmedatdan galmaly. Näme diýip batyrlyk bolmaly dinimizde.
Bir zaman fark etipdir diýeli. Ey mümin musulman dost, behusus ey jawan dost, batır bolup bilmeýäsem şu zamanda. Zaman sen göýbermeýärmi? Hi bolmanyň gowluklara şirket etdi, gal batır bolmasak da. Hi bolmany goşulyp galydy. Onu bolup bilmeýärmi? Hi bolmany haramy batır bolmaýly. Haram zada batır bolmaýlynda. Hudaý Taala'nın qaharyny getirýända. Gıybatyn hem dip batır bolmaly. Musulmanlyň agasyny ihtilaf edip, ulaqun beýdiýe, bulaqun beýdiýe dip agzalygyny hem dip batır bolmaly. Özü şonu agzap ýüregen ýanyk bolup, arada durup lizzet alyp keyfet girip, kepçi bolup. Maňa hem dip batır bolmaly. Onu maňa azap berip, ta'n edip, töhmet edip, o zirdadan hem dip batır bolmaly. Yani zaman fark etdi dip bizatlar batır bolamalymy? Ya zinany erkeklerin arasynda haram irtibatdan çürimden dip batır bolmaly. Qiydilan zinanyň pikirini aýlamadan çürim, ya erkoglaryň pikirini aýlamadan çürim. Bizatdan hem dip batır bolamaly. Zaman fark etdi dip baradan hem gurrun etmelihelmi? Hudaý Taala Qur'an-ı Kerim'de haydiye. Hala bir insanlığın yüreğine girsin, hala kulağına girsin, hala girmesin. Hudaý aydiye Qur'an-ı Kerim'de. Şu ayağını aydıp tamam edeyin. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyuhel insanu inneke kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Hudaý aydiye Qur'an-ı Kerim'de. Ey insan! Ey Hudaý bize aýdywati. Ya eyyuhel insan! Ey insan! Ey Hudaý bize aýdywati. Ey Allah Taala bize aýdywati. Ya eyyuhel insan! Ey insan! Näme diýär Allah Taala? İnneke kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Ey insan! Sen Hudaýyňa gaşyn gelýändirsiň, bay gelýändirsiň. Yatyp geçirýän adam Hudaýyna gaşyn marýa. Oya geçirýär, Hudaýyna gaşyn marýa. Bihuş ýaty, Hudaýyna gaşyn marýa. Gülüp geçirýär, Hudaýyna gaşyn marýa. Aglap geçirýär, Hudaýyna gaşyn marýa. Izaň eteginde Hudaýa gaşyn marýa. Şuluk ýerlerde ýaşap, Hudaýa gaşyn marýa. Meger bu unjunga ýetişenmedämi? Barýa ewa gaşyn. Apartmanda ýaşaýar, Hudaýa gaşyn marýa. Sarwada ýaşaýar, Hudaýa gaşyn marýa. Şoför bolup ýaşaýar, Hudaýa gaşyn marýa. Her ýagdaýda bolsan nipdir, maňa gaşyn gelýändirsiň günme-gün nipdir. İşine yetişmän ýaňmy, Hudaýa gaşyn gelýän. Bikar ýatýňmy, ýene Hudaýa gaşyn gelýän dipdir. Hatta kabrynda ýatýňmy, ýene Hudaýa gaşyn gelýän dipdir. Ya eyyuhel insan, ey insan, inneke kadihun ila rabbika kadhan. Hudaýa gaşyn gelýändirsiň dipdir. Qadam ba qadam gelýän, ýöne gelmedi de, famulaqih, gele qana maňa da sataşjakdyrsyň diýär. Ine Allah'ın kelamy. Hudaýa gaşyn barýatdälmi? Ey jawan dost, şin nasihaty täbil al. Şu Hudaýa gaşyn barýaň dämi? Ýol bilen mol. Ýolly başgalada güýmenme. Haramy güýmenme. Oňsun Hudaýa gaşyn barýat sataşjak dämi? Pikriň maksadyň şu ewde bolsun. Döwregin kan gözdeme. Her kim olsun döwregindäki. Hatta içeriğin olsun, her kim olsun. Döwregindäki adam ýalňyş ýa günah etýär dämi? Öwrül basmyrak ýoluňa gel. Ah men ýoldan çykypdyryn. Allah gaşyn eltýän ýoldan çykypdyryn. Basmyrak gel ýoluňa. Şeytan waswas etýändir. Ay sen günah etdiň, saňa ýol ýapyk diýip, galat edýär şeytan. Hudaý aýdýar men gafym açyk diýip. Yalňyşdyň dämi ýoldan barýakan? Yalňyşdyň iştiba işgali ýok. Musulman adam yalňyşar. Emma musulman basym öwürler. Ah men ýoldan çykypdyr diýer. Emma aňryk ýoldan çykybersiň, aňryk ýoldan çykybersiň, aňryk ýoldan çykybersiň we fursatdy tamam bolsa, şonresat anja bebinet gorgoşir, umr zayi ra huduru ruz dir. Emma ýoldan aňryk düşäsiň, Hudaýyň ýoluna daşa düşseň, birden azal ýelse, o taýda görersiň ýoldan daş ýerde gaplanma, möjep ba, sen imanyň aljak bolup duran zatla ba.
yola geleyin diýsen, ýoldan daş. İýdimi öwrleyin diýsen, gün ýaşapdyr. Bir gowa adam tafaýyn diýsen de otada gowa adam taflana dargarsyň o. Bir hal insan ewa gaşyn barya başarsaň dininde batyr bol, mert bol, ömrüň güýmeme, Hudaýa gaşyn barýas günnegin. Bay senden menden meter, müň meter barmajaklar bady, barmadylarmy? Ona batyr bolup bilmesek de, gowlugy şerket etdi gal. O da bolmadymy? Haram da bir batyr bolmaýdyň. Hudaý Taalaň ýoluna barýan, döwrekdäki zatlara güýmenip de, Hudaýyň ýolundan daşaryk çykagamaydyň. Geleyliň Resulullah janyň mübarek ýaşaýyşyna. Hazreti Hamza radıyallahu anh şehit boldy. Jeng meýdanyň ahyryna Resulullah jan Hazreti Hamzany görjek, häzir görülene. Hazreti Hamza radıyallahu anh şehit bolmagy bile musulmanlyň eline mişdik jeng meýdany. Qymyllatmany musulmanlyň ulaqan dofulmasy kafirliň baydagy perçeminiň daşyndamış. Musulmanlyň ulaqan bernamasymyşdyk, basymra kafirliň perçemini gaçyrmaly. Birini gaçyrpdyrlar. Yine bir götürüpdir kafirliň bir. Onu öldürüpdirler musulmanlar. İkilenci kafiri öldürüpdirler. Üçüncü bir kafir yine perçemi götürüpdir. Perçem yıkılsa tarap qaşşak da her kim bolsun. Şikast ýedigi, batyllygy bolýar. Üçüncü bir nefer götürüpdir. Onu musulmanlar öldürüpdir. Dördüncüni öldürüpdirler. Beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu neferde kafirliň biri özüniň baydaklaryny, perçemini götürürlerini musulmanlar onu öldürüpdirler. Aham فسقط اللواء على الأرض ولم يجترئ أحد أن يدنو من اللواء. Kafirliň perçem yere gaçyp, hiç kim jüret etmändir inni perçeme gaşyn barsyn. Perçem şu durşuny yerde yatypdyr. فأخذت صفوف المشركين تتبدد عن أطراف المعركة. Aham kafirliň sepleri dargap, titrep, yerli yerden qaçmana başlapdyrlar. Jeng meýdany taqriban tamam boluşyp, we musulmanlar da ýerlerinden qawalap, kafirler jeng meýdanyndan birime daşa düşüripdirler. Aham musulmanlar kafirlara qaçdy, jeng meýdanyndan çykdy diýip, her gaýsy bir ýerrekde bir topor elinin kılıcını yerde koyup, bir toporda eli kılıçlı Resulullah canın yanına da her kim bir dada meşgul olup duran yağdaydamışlar. Walakin ala ragmil awamiril muşaddede min Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Emma peygamberimiz 50 neferi ol ýöki defensini koyupdy. Ve olara näme tapşyrypdy? Eger biz kafirler bassak da gelmäň, basylsak da gelmäň diýipdi. Olar defensinden görüpdirler. Hop musulmanlar piruz boldy, baraýlym diýipdirler. Aham zahara ashabukum fama tantadirun. Kafirler bolsa gitdi, qaçdy. Hala görnüwçi. Nämen gözleşipdiňiz, baraýlym diýipdirler. 50 neferin başı Hazreti Abdullah ibn Jubayr radıyallahu anh aydıptır. Enasitum ma qala lakum Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah can çıkıp tapşırık gitti. Her ýagdaýda olsa şu taýyn ep beramaň diýip Resulullah'ın tapşyrgysyny ýadynızdan çykardыңyzmy diýipdir. Emma 50 neferden 40 neferi özüniň başdaklary fermandalarynyň belki Resulullah'ın diýenini etmäni ay piruz bolla näme işimiz başladı deyip ol defensini etdirip Resulullah'a gaşyn şu orta meydana gaşyn qaydypdyrlar. Gelmellerden näme ýoksa şol. 50'den näçesi 40 nefer süýüş qaydypdyr bäri. Emma o 10 neferi Hazreti Abdullah ibn Jubayr radıyallahu anh ýanyňky 9 nefer bilen biz ýaşda qırlar ya Resulullah bir adam ýeberer gelin diýer, ondan bäri süýüşip dälip durupdyrlar. Bular 10 nefer bolup galdy, ol 40'sy bytak ýetipdirler goşunyň içine. O ham kafirlaň goşunyň içinde Halid ibn Walid,
beter bir jeň meýdanynyň taktikine ýetikmişdik ki soňra musulman bolýa. Ol öz ýanyndan pikir edipdir, şu mahal şu arka boşdur, gaýta bir aýlanaýyn diýipdir. Näçe 100 nefer bolup dağın aňyrsyndan aýlana kana gelipdir görse defäňüsti boş. Bir 10 nefer bar. Felem yelbes en qatalu Abdullah ibn Jubay ve ashabahu at-tis'a. Ol 10 nefere 100'nün uğrunu öldürüp geçipdirler kafirler. Ol 10 neferi 100'nün uğrunu alıpdırlar. Näçe 100 nefer ýerde 10 nefer ýerde o kaçıp geçişler. Felem yelbes en qatalu Abdullah ibn Jubay ve ashabahu at-tis'a. Resulullah'dan tapşırıpdı da kıymıllamamıştadan nip. Emma Resulullah'ın diyenini ebberen senle evde müşkilatlar düşecek bulara. Görün Resulullah'ın buyruğunu ebbermek ne kadar biderek zat. Kıyamata seli Müslümanlara ders olupdur. Müslümanlar ders alsa da ol 10 nefere 100'nün uğruna kırıptırlar. Şodur şuna Müslümanların üstüne gelipdirler. Müslümanların da koşunu perakende amadegisi yok. Kılıçları olsa yerde eline bağdan da yıkıcı her neferin taşını 20 kafir 30 kafir var. O tadek kafirler de bilipdirler. İzini öwürlüp gaýty 3000 nefer olup yöne pıtırap duran sahabaların arasına gelip yöne öwünden çıkanı kırıp başlapdırlar musulmanlardan. Emma musulmanlar 3 grup olupdyr. İnne tamam özlerini yitirip näme digini bilen akla hatta Resulullah näme ýagdaýda don düşünen akladı. Bir az bölüp musulmanlar sahabalar elinde de zat yok aldırap titrep näme görünü öldürüpdiler kafirler. Ve keybine kırıpdiler. Şu jeňde 70 musulman sahabany kırıpdyrlar. Olar näme etjegini bilmäni jeň meýdanyny bükülli gaçyp gitipdirler Medine'ye Münewwerege gaşy. Hudu Kur'an-ı Kerim'de mungurriňi wa okuýsam giýjak aljak gysgadygyny okuýaýyn. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Wa laqad afallahu anhum innallaha gafurun halim. Hudaý Taala Ali İmran suresi 4-nji para 155-nji aýada diýe şol gaçyp gideliň günälerini men geçdim diýipdir. وَلَقَدْ عَفَى اللّٰهُ عَنْهُمْ Şu qaçallan günahlarını geçtim. Hudaý Taala günahını geçýän we mehriban Hudaýdyr diýýär diýe. Bir neçe qaçyp gitdi. Bir neçesi de awary bolup özün saklap bilse boljak, qaçsamdy günah bolar diýip, ýöne eli bilen bulaşdyryp näme etjegini bilmäni elini kılıcı bada, näme etjegini men aldyrap duqa bir ses eşitilipdir musulmanlaryň arasynda. İnne Muhammeden qutila. Qad qutila. Sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed öldürüldü deyip qıygırılıptır. Bir topar ulamalı rivayetlerde gelipdir, şonu qıygıran iblis şeytan nivayiye. Oham, ol azacık qalallar da, bayi poy Resulullah da ölüm bolsa bolupdur onu deyip, bir topar elinden kılıcı berip önkü yağdaylarda qalipdir. Bir toparlarda kılıcı bolsa yalandan vuruşmana durupdurlar. Can qalmandır musulmanlarda. Şol 40 nefer bir qaydansan ha hemmesi. Şol Resulullah'ın diyeni olmansan ha hemmesi. Oham içinde sahabalan bir qıygırıpdır. Fema tantazirun. Ey Muhammed peygamberin sahabaları, näme sizin haliniz yok dipdir. Fema tasnauna ba'da hayatikum. Hop Resulullah öldü da dipdir. Resulullah'dan sonra nämeňiz ýaşajak dipdir. Mutu ala ma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah din için öldü diýen ölüliň da bildi dipdir. Aham bulara bir akıl gelipdir. Resulullah din için öldü diýenmi dipdir. O bizde ölür taşıýarlar dipdir. Yeni bir qıygırıpdır. Medineli bir sahaba, Medineli sahabaları qıygırıpdır. Ey Medineli musulmanlar dipdir. Muhammed Mustafa Resulullah ölenne olsa fe innallaha hayyun la yamut. Hudaý ölene hak edipdir. Hudaý bile dini verdi. Biz dine arka olayım dipdir. Yine bir de musulmanlara bir ruhiye olupdir. Ama musulmanlar qayta bir can yiyip yeni de jeň meýdany qayta başlapdyrlar.
Bir de ikilenci bölük musulmanlaryň ýagdaýy. Üçüncüsi Hazreti Ebu Bekir Siddiq, Hazreti Ömer Faruk, Hazreti Ali Murtaza, Hazreti Ebu Ducane bilen gaýgylar Resulullah'y tapjaklar. 20 metr, 30 metr fasyla var Resulullah'dan. Ýöne barp bolanak. Ketibe öwünne. Goşun. Yüzün nefer kafir ýaryp geçmeli. O da bolanak, göberen akla. Bilen de gaýgylary Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gaşyn barjakla, pikirleri şeýle. Emma Resulullah jan näme ýagdaý demişdik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 7 tane Medineli, 2 tane de Mekke'den gelen sahabalary 9 nefer Resulullah janny 10 nefer bir guşede müştikleşemoga. Ýöne jeň meýdanyň guşesi. Bir daşlak dağa çyrmış amal ýerde. Peýgamberimize 2 ýol galypdyr. Ya özüň jeň meýdany vurmaly, ya 9 nefer bilen gaçyp gitmeli, özüme nejat bereýin, sahabalarda Allah tapşyrdym diýip. Haýsyny edamaly. Emma Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem özüm çykyp gidip 9 nefer bilen çykyp gitsem bolmaz diýipdi. Sahabalarynyň hemmesini biligi bilen gyýgyryp, "İbadallah! Ey Allah'ın bendeleri, helümme ileyye, gaýdyň maňa gaşyn." Sahabaların hemmesine can yiyip Resulullah can bağmıştı. Hemmesi biligi bilen Resulullah'a gaşyn uğrapdyrlar. Emme kafirler de Resulullah'a gaşyn uğrapdyrlar. Nämeden çireyim? Şuun kun fursat sahabaları yetirmäni yüzlerce nefer bolup daşyn alyp, şuun hükmen Muhammed alar diýip yüzü tamalar barmışdykda. Sallallahu aleyhi ve sellem. Aham musulmanlardan önce Hazreti Siddiq, Hazreti Murtaza, Hazreti Faruk'dan önce ondan kafirler Resulullah'ın daşını alıptır. Yanına näçe nefer var? 9 sahaba. 7'si Medineli, 2'si de Mekke-i Mukarremeli. Sa'd ibn Abi Waqqas, Talha ibn Ubaydullah, ikisi de cennet bilen buğuşlanan, yanına da 7 tane Medineli sahaba. Resulullah can men 10 nefer, jeň meýdanyň gyn ýeri şaýmışdykda. Bütün sahabalar aýdyýa, jenge Uhud diýip ýörmeler, jenge Uhud şaýdy aýdyýa. Hemmeti ýerli ýerden hamle edip, o da bir dar ýer bolmaly, giň meýdan däl bolmaly, bir neferden qırıp Resulullah'a gaşyn geçmeli. Daşnalakany üýşürip alyp bolmaýan ýermiş. Aham 7 nefer ýeke qırılıp, ýeke şehit bolup, 9 neferda Medineliň 7-lenjisi Hazret Umara radıyallahu anh, o da ortağa gelip o da şehit bolupdyr. Femâte Umara radıyallahu anh ve hadduhu ala kadami Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Umara şehit bolupdyr. Mübarek kellesi Resulullah janyň ayağının üstünde. Yani Resulullah'ın ayağı Hazreti Umara yastık hesabına bolup janyny beripdir. Ey bir saadeti yerden tapıp bolaray. Ey bir günün meni yerden tapıp bolaray. Resulullah'ın evinde Resulullah'ını saklajak deyip her gaýsynyň de ennamyna faqatal hatta asbatathul jaraha fasaqat ve mata ve khadduhu ala qadami Rasulillah. Azbes ennamyna yara kan düşüpdir. Şu yara bilen ennamynyň kan akyp 70-80 ýerinden yara bolup ennam deşik bolup duran ýerine ýykylypdyr da. Bir damagy çalynyp ýa galbynyň ne ujry däl. Ýöne ahir şu duran ýerine gymyllamany ýagdaý bolmany ýykylyp mübarek aýagy Resulullah'ın aýagynyň üstüne jan mertdir bir gününe. Hudaýdan dileýäsmi o ýagdaýda jan merelip? Ýadymyzda barmy işe? Bereketli yerde, bereketli oğalarda. Allah Teala'nın rahmeti dökülýän yerler demen canım gitsin dip. Aslan yadımıza düşýärmi şol adamlar hoşbaht adam gününün insanlar dip. Yadımıza düşýärmi çyn gününmi Hudaýyň rezaýatyna gaşyn gitmek dip. Ya günün meni bir haram gülmeklerden ödemelimi? Ya çyn hoşbaht falany bilen falanylarmy? Ya hoşbaht insanlar şidirek beýik mert bolan adamlar dip yadımıza düşýärmi ýygy bolmany? Said gününün insanlar şılar deyip yadımıza düşýärmi?
Yöne geçip bariyaz ki bulan gürrünlerinden. Tomsun bir gecesini şuna koyup danat yança oturuvermelisin. Hulasamın 7'lincisi gitti. Neçe nefer kaldı? Yüzlerce kafirin arasında Resulullah can ve 2 sahaba kaldı Mekkeli. Sa'd ibn Abi Waqqas ve biri de Talha ibn Ubeydullah radıyallahu anhuma. Bir de bir dağa kaşın çırmışmarak yeri olansan in Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ömrünü kıyım olan yeriştayı. Tüys cengi Uhud'un yeriştayı. Hesabını çekin. Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas ok yay atmanı öktümüştük. Eğlinmeyen atıp duran olmalı. Tir kaman. Resulullah can şon tir kamanını okunu kökleyip aydan kefini özde. İrmi fedâke abi ve ummi. Ve lem yecma' sallallahu aleyhi ve sellem ebeveyhi li ahadin gayri Sa'din. Keda fi sahih Bukhari. Resulullah canın yanında neçe nefer var? 2 nefer. Sa'd ibn Abi Waqqas, Talha ibn Ubeydullah. Şol Sa'd ibn Abi Waqqas'ın okyayını becep verip Resulullah can näme diptir Sa'd ibn Abi Waqqas'a. Ey Sa'd, enem atam sana fedavasını atmasmırak diptir. Resulullah aydı. İrmi ya Sa'd fedâke abi ve ummi. Peygamberimiz ömrünü bir cenefere aytmadı diye. Enem atam sana fedavasını deyip. Fakat Hazreti Sa'd aydıptır. Belli veliye tamam kıssan duran vaktimişti. İrmi fedâke abi ve ummi. Resulullah aydan kebe. Ey Sa'd ibn Abi Waqqas, enem atam sana fedavasını atmasmırak diptir. Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas'a yerli yerden atıp duran. Ve Hazreti Talha ibn Ubeydullah da yerli yerden kılıç bilen bulap duran. İkisinden ne geçti bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aldı. Hadir o ikisi yöne hadir şehit bulana. 30 yer ennamlarından yara olup deşik bolupdur. Emme hadir canları ba. Şu yağdayın içinde kafirler inni Resulullah'ın allık deyip dofulan yağdaylarımıştı. Hazreti Sıddık, Hazreti Murtada, Hazreti Faruk da yetip geliyor hele. 20-30 sahaba olup hey göverin akla olur da yetip bilen ak. Emma ma'al esafiyet ma qala hatta rama ahadul kuffari bil hijara iyyahu sallallahu aleyhi ve sellem fe usibat rubaiyyetu. Kafirlan miri bili bilen daş alıp Resulullah canı qavab bir ulu kondaş bilen bellettir. Emme Resulullah canın mübarek doğduklarını yarıp Resulullah canın sağ tarafı eteki dişini döktü. Ve kelemet şefetehu sufla eteki mübarek doğdukları yarılıp ve rama ahar feşettehu sallallahu aleyhi ve sellem fi cebheti yine bir bellat Resulullah canın mübarek manrayı da yarılıptır. Ve darabe ahar alel atiqi şerif zarbeten anife lem yetemekken min hatkit dir'ayn. Üçüncü bir kafirin miri bile bilen şemşir bilen Resulullah canın mübarek gerşine vuruptur. Emma Resulullah canın zerehi donunu demirden donunu yar bilmendir. Emma Peygamberimizin gerşine katı şemşir deyip bir aydan kärrek mübarek gerşi ağırıp geçiptir. Ve dördüncü zarbe وضرب ضربة أخرى على وجنته صلى الله عليه وسلم ضربة عنيفة حتى دخلت حلقتان من حلق المغفر في الوجنة المباركة فأدمى وجهه صلى الله عليه وسلم. آخرقي كافر والكتشن بربيت بحثن ميري بلي ولن شمشير ولن رسول الله جانو يذنه ورب إما رسول الله دلوغنون üstündeki zerehi don demiri girip ol demirden İki tane halkı Resulullah canın mübarek yanağına tümüp Resulullah canın yüzünden kan akmağına duruptur. فَجَعَلَ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ يَسْلُتُ الدَّمَ عَنْ وَجْهِهِ وَيَقُولُ كَيْفَ يُفْلِحُ قَوْمٌ شَجُّوا وَجْهَ نَبِيِّهِمْ وَكَسَرُوا رُبَاعِيَّتَهُ وَهُوَ يَدْعُوهُمْ إِلَى اللّٰهِ عَزَّ وَجَلَّ. Oham Resulullah can özünün mübarek yüzünden kanları süvürüp ey Hudaya
özünün peygamberlerinin yüzünü kanına bulapdı bu kavm. Bular näzire gönenler kan. Men buları Allah'a çağırıpdym. Bular peygamberinin dişlerini dewdiler. Bular peygamberinin yüzünü kanına buladılar deyip yalvarmana durupdyr. Ohan bir lehze durakana dua edipdir. Mübarek yüzünün kanını süvürüp Allahümme gfir li kavmi fe innehum la ya'lemun. Allahümme ehdi kavmi fe innehum la ya'lemun. Hudaya şıla peygamberi yüzünün kanı bulapdı ola. Şılan günahlerini geç şılar bilmenet ya. Ey var Hudaya. Hudaya şıların kalbine iman koy. Şılar bilmenet ya. Bilseler etmerdiler deyip bir lehze durakana yeni mihribanlığına girip dua etmeni durupdur. Caysız cebri köptür köne cahanın. Hak ışkını sarf et bolluğça canın. Uhud urşunna ol Mustafa'nın. İki dişi şehit düşen güller hey. Hazreti Mahdum ol işanay diye. Caysız cebri köptür köne cahanın. Hak ışkını sarf et bolluğça canın. Uhud urşunna ol Mustafa'nın. İki dişi şehit düşen güller hey. Dünyanın hey var cebri kanır. Dünyanın zatı kanır. Dünyanın eziyeti kanır. Yusuf peygamberden nane oklamadı mı? Yakupcan 40 yıllap ağladı koymadı mı? O ürünler koy. Caysız cebri köptür köne cahanın. Bize qarrı dünyanın zatı hey var kanır. Her yerden sana azap veriptir onlar. Emme hak ışkına sarf et bolluğça canın. Canın bolluğundan Hudaýyň ışkına gaşyň gir. Näme deyip? Uhud urşunna ol Mustafa'nın iki dişi şehit düşen gülleri hey mahdum bol işanay diye. Emme Uhud urşunna Resulullah canın etiki dişlerinin ikisi Hudaý için, Hudaýyň dinini dişi de ul Resulullah'ın dipdir. Näme iş etýär dinimizden şirim. Ey musulman, ey eşhedü enne Muhammedur Resulullah diyen, ey Allahümme salli ala Muhammed diyen musulman. Hani gayratımız, hani dinimizden şirim. Hen Resulullah canı mehabbetime. Tamam kıyamet gününde tamam evliyalar, tamam doğru ulamalar nämmenin dereceleri ulukçu olacak. Resulullah'ın diyenini ediyerlik, Resulullah'ın sünnetini bitiriyerlik ve bitirmesizlik bilen fark edecekler. Gör oly 40 nefer Resulullah'ın diyenini etmedi, näme gün düşürdüler. Resulullah'ın canını çıkmağa yağdaya kolaylıktılar. Şol 40 neferin işi takdiri ilahidir. Emme bil musulmanlara dersdir. Belki ta kıyamata çeliyim, alem cihandan çeliyim ders. Gör Resulullah'ın qaymlap tafşıranladını ebberentingler ne kadar vererler çekti musulman? İyi önümün içinde de şeyle de. Tamam Resulullah canın tafşırıklarını inilmehani, ehemmiyet vermehani, Resulullah'ın tafşırıkısı tutulsa, hoşluk yok mu kadilip, tamam erhileyin arasında, oğul gidin arasında, enatağın arasında, doğunun arnaşının arasında, belki camianın içinde, tamam bir bereketçilikleri, hemmeti Resulullah'ın diyenini vermektendir da. Onun gününün insan, Hudaya diye Kur'an-ı Kerim'de. Men yuti'ir Rasule faqad ata'allah. Her kim şu Resulullah'ın diyenini etse, elbette Allah Teala'nın diyenini etti. Men yuti'ir Rasule faqad ata'allah. Her kim şu Muhammed Peygamber'in diyenini etse, men Hudaýyň diyenini etdi deyipdir Hudaý Teala. İnhe şol 40 nefer Resulullah'ın diyeninden çıktılar, bigat horluğu düşürdüler musulmanları, belki Resulullah canın ödünü. İnşallah inniki hefte beydip şey deyip, sahabalar, Hazreti Ebu Bekir'in Siddiq, Ali Murtada, Umarul Faruk dağı yetişip, bolyan yağdayları inşallah hizmetine de yetirir. Hudaý Teala iman abreyden ayırmasın. Hudaý Teala parahatçılık, emniyet, bereketten, hücrelemiz, mescitlerimiz, medreselerimiz yürüyüp durmaktan ayırmasın inşallah. Maridlerimize şefa versin. Musafiratta, qurbatta, hizmette, başka müşkilli doğulla. Hudaý Teala hemmelerini asan etsin inşallah. Bir alham, 3 kul huvallah, Suriye, Felaq, Nas koşup okuyayım. İnşallah ötöllerin ruhuna bahşedip, iyiliğin doğullamda dua eder inşallah.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جليل أخون هجا تشاوين إلهي آمين. كان مريض لدغل مشكل لدغل يقول من تن دعاء دور إلهي آمين. آمين يا أرحم الراحمين. إلهي آمين. آمين يا مجيب الدعوات. أغذر لك إيمان آبري أمنية فرحت صلق. إلهي آمين. مدرسة المسجد لا يريد ترمق. إلهي آمين. إلهي آمين. الحمد لله. قلبا مسجد لرد مكتب تابستاني لرد يريبتو. الحمد لله. هميش الدوام تبصن جان. إلهي آمين. خداين دوصلرنن محبتي. إلهي آمين. إلهي آمين. نور إيمان دنيا آخر سعادة. إلهي آمين. آمين يا مجيب الدعوات. آمين يا أرحم الراحمين. إلهي آمين. إلهي آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. ما شاء الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.